Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 17-nji aprelina sanynda 3 ýylyň jemi çerköwnümiň ösüş tepkini 6,12 götürüm. Türkmenistan Merkezi Aziýanyň we Russiýanyň halklarynyň sungat festivalini guramagy teklip etdi. Ýurdumyzyň universitetinde Luban ustahanasy dörediler. Türk futbolçy Barcelona toparyna geçmekçi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giň seyredip geçelim. 3 ýylyň jemi çerköwnümiň ösüş tepkini 6,12 götürüm. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow san ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Onda vice-premierleriň welaýatlaryň Aşgabat şäheriniň hekimleriniň şu ýylyň 1-nji çäregine ýerine ýetirilen işleriň netijeleri baradaky hasabatlar diňlenildi. Şeýlekem ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösürmek möhüm meselelerine garaldy. 3 aýyň jemi boýunça makro ykdysady görkezjiler. Jemi çerköwnümiň ösüşi ýylyň başyndan bäri 6,12 götürüm derejede durnukly saklanyp gelýär. Zähmet haklary bolsa 10 götürüm ýokarlandyryl. 2022-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende jemi öndürilen önüm 6 götürüm artdy. Şu ýylyň ýanwar-mart aýlaryny bölek satuw haryt dolanşygy geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 9,5 götürüm, daşary sowda dolanşygy 8,14 götürüm ýokarlandy. Şu ýylyň 1-nji apreli ýagdaýyna owa milli maksatnamasynyň çeklerini 53,18 kilometr injenerçilik ulgamlarynyň we desgalarynyň 126,11 ming ýene metr ýaşaýyş jaýlarynyň 134 14 kilometr aragatnaşyk ulgamynyň gurulşygy tamamlandy. Döwlet haryt çegmal birjasy boýunça hasabat döwründe birja sowdalarynyň 73-si geçirilip 70.366 şertnama hasaba alındy. Sowda senagat edarasy boýunça şu ýylyň 1-nji çäreginde amal aşyrylan işleriň ösüş tepkini 132 götürüp ýerine ýetirilip, sergileriň 3-si we forumlaryň 10-si geçirildi. Türkmenistan Merkezi Aziýanyň we Russiýanyň halklarynyň sungat festivalini guramagy teklip etdi. Samarkandda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň daşary siýasat edaralarynyň ýoldaşlarynyň 6-njy dowuşy geçirildi. Türkmen tarapyndan biçäre Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornasary Hajiýew gatnaşdy. Dowuşyň dowamyna taraplar bu formatyň wajypdygyny atadylar. 6 tarapdaýyna hyzmatdaşlaryň häzirki ýagdaý we geljek barada pikir alşdylar. Hemde iň ýokary we ýokary derejelerde gatnaşyklaryň ýygyderlik häsiýetini kanagatlanma bilen Türkmen tarapy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň prezidentleriniň arasynda gazanan ýaşyklary. Şeýlekem 2022-nji ýylyň oktýabrynda geçirilen döwlet başlyklarynyň sammitinde öňe sürülen syýasat, diplomatik, sowda, ykdysady, medeni ansamperler urlardaky hyzmatdaşlyk boýunça başlangyçlary durmuşa geçirmegiň zerurdygyny bellidi. Şu nokdaý nazardan Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornasary halkara maglumat howpsuzlygy ulgamyna 6 tarapdaýyn çarşuwa ýalaşyň taslamasyny taýýarlamagy teklip etdi. Şeýlekem Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň hebişelik esasy hereket edýän iş öwrülük formatyny döretmek möhümdigini atady. Medeni ansamperler uru boýunça Merkezi Aziýanyň we Russiýanyň halklarynyň 1-nji medeniýet we sungat festivalini geçirmekligem teklip edildi. Dowuşyň ahyryna taraplar bu formatyň çeklerini ýygyderli işi dowam etmek barada ılalaşdylar. Ýurdumyzyň universitetinde Luban ustahanasy dörediler. Ýagşylyk Kayfadyna Halkara Newto Gaz Universitetinde bilim ojagynyň ýoldaşlarynyň, professor muallimlerden, Hataýyň Milli Newt Gaz Korporasiýasynyň Türkmenistandaky şahançasynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna, şeýlekem bu korporasiýanyň KB Newt Huner Tehnik Universitetiniň, Siýan Newt Universitetiniň wekilleriniň video gatnaşyk arkaly gatnaşmaklaryna iş masagy geçirildi. Masagatda Ýagşylyk Kayfadyna Halkara Newto Gaz Universitetinde Luban ustahanasyny açmak anyk wezipeleri, ustahananyň häzirki zaman tejribehany enjamlary üçin talaba laýyk okuw binasy, geçirijek okuw tejribe sapaklarynyň huner ugrlary, okuw meýilnamalardyr maksatnamalary, okuw tejribe enjamlary bilen üçinçiligi baradaky meseleler aralp maslahatlaşyldy. Netijede universitetimizde Luban ustahanasyny döretmek boýunça iki tarapdaýyn iş toparyny döretmek, bu tassamany amala aşyrmak babaty, degişli ähtnamanyň tassamasyny taýýarlamak, ýüze çykýan meseleleri aralp maslahatlaşmak üçin özara saparlary gurmak babaty bir neçe çözgütler kabul edildi. Universitetde Luban ustahanasynyň döredilmegi ýurdumyzyň Newt Gaz powdagynyň ýokary derejeli hunermenler, bakalavrlar, ýokary huner derejeli injener tehnologlar bilen üpçün edilmegine uly ýardam berer.
Türk futbolçy Barcelona toparına geçmekçi. Aslı Türk Germaniyalı futbolçy İlkay Gündoğan'ın İspanya'nın Barcelona toparına geçecektigi ma'lum edildi. Onun häzirki wagtda düzümine çykşy diýen Angliýanyň Manchester City topary bilen şertnamasy tamamlanýar. Mewsimiň tamamlanmagy bilen Gündoğan erken futbolçy bolar. Şunuň bilen baglykda onun İspan toparyna geçecektigi we topar bilen şertnama baglaşmaga taýýardygy aýdyldy. 32 ýaşyndaky futbolçy bilen İspan toparym gyzyklanýar. Barcelona topary bilen iki goşmak 1 ýyl şertnama baglaşykdy hemde salgytlar hasaby alınmazdan ýylda 12 million euro gerdeji gazanjakdygy ma'lum edildi. Türk futbolçy 2016-njy ýyldan beri Manchester City toparynyň düzümine çykşy edip gelýär. Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyny ýetirmekden habarlarymyz üçlerden ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Daniýanyň şahynyny gutlady. Russiýada okumak isleýän türkmenistanylaryň dikkatine Arçman şifahanasynyň 400 orunluk bejerişi merkezi gurular. Chelsea topary Barcelonanyň ýaş ýyldyzy bilen gyzyklanýan ýaly habarlary atawatantürkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden endiki sanyda görüşýänçek hoşta bolan.